Ne hemen arda soğugan otur. Ki işten çıkmak var arada. Uğurt kakaňlagy abada delip goýanok. Owdany. Gidin de gelnece deyin çalarsın. Ece, han bolonuna göre meni Martine deýinle. Vay, al şöhratjan madalja sinle. Halasaň abadadan gelemseň uğruna çykjak. Näme halamadyňmy? Agý daýgul, düýün bägül gördüm gy. Ola kerwenden öýköli. Hani yeni bir gede tuğra talayın. İnin. Durwa kal yegencan, gyýr ýerine belan alarsyň. Çeper? Tanamadyňmy? Oy, agy senmi gy? Oy, tanar ýaly bolmansyň da. Üýtgäk gidipsiň. Aýoğlum, bägüliň adyny tutuju bolaýmy? Miteli de gelince, gürrüm olmaz. Ana täşdagy. Kıyas geçjelerden ýene bir gede kabar tutulýyp barsalar, bägül üçin başga bir gudaçylga barypdyr diýe. Bir ara kısa uçulara anlı koşulara näme jogap bermelinni? Toylar kutlu olsun, mübarek olsun. Näme giyecek alyan o? İrrak gelmeli. Mene giyecek alsam gelindir. Yönesen, men toyma barmağının yadını düşýärmi? Yadımda. Ter güller gonşasın ema yaçana, Gara özlem sana duşana. Gıyır görküne yüreğim aydım koşana, Näde dolup bakan ardım. Näderinden bimar, yürekler bir karar. Duyulurmu alan ardım. Näderiň osal ýar, gel garşyň jan al ýar. Süýüňi derde salan arzum. Ferday beri yapmaýdy ýalyjym, darada aýtaryň. Gara saçyň sanajagym, beheday nädin. Näde dolly, näde jegim, senden özüňe ýok arzum. Ferday beri yapmaýdy ýalyjym, darada aýtaryň. Gara saçyň sanajagym, beheday nädin. Näde dolly, näde jegim, senden özüňe ýok arzum. Doymon silap yarım ay görküňi, düşünödüň salan derdini. Garaşdyrma gelýär, wagt durman barýar. Kalbymda diňe sen bar, ýallalar nur salýar. Gel garşyň jan alýar, duýulurmy alan arzum. Ferday beri yapmaýdy ýalyjagym, darada aýtaryň. Gara saçyň sanajagym, beheday nädin. Näde dolly, näde jegim, senden özüňe ýok arzum. Ferday beri yapmaýdy ýalyjagym, darada aýtaryň. Gara saçyň sanajagym, beheday nädin. Näde dolly, näde jegim, senden özüňe ýok arzum. Berde kim maho?
Mallara dağı gireydim kay. Cuma. Aho Cuma. Ho kaka. Hani berik gel. Näme kaka? Hani oğlum itin alla terediştir. Sakırdı bağı böyle mallara gireyip duruyor den mellege. Bor kaka. Ciddiyen. Näme iş yapıyorsun ben? Näme iş yapıyorsun diye. Pislikleri kovulap görmekten başka işin yok mu? Yürü. Yürü çal. Oh Cuma. Oho, giyow, sen mi be? Ho men. Giyow, oğru giyow, saman khana girdi giyow. Dehreme yardım valla. Ayırtana ho tini. Bolpada kıyasa ağa ölmedi. Bağın içinde bukdoklap görmen, gönüye geleymele. Giyow sen. Vah olay diyanın doğrulu bolin. Gönü gelmen bir hili rek gördüm da Cuma. Men erti şehirde kalacak. Son ayda inip bəwüləcən etsem, olum elini ala nokta. Sen şonu aytsana bolyamy? Bor, hükman aydar. Mun eder. Onda ertiye şehre var yanmorsan, çal varın çalsay. Bor. Borunu Cuma. Giyow. Ho. Nire beyre var ya. Beyreden git, beyreden. Bu her şeyle mi? Eğer itin var ayrı o. Ol ya. Bundan itsem kalkan orası yok mu ya? Arkayın gidiver. Berekella kuşum. Kuşum dur men. Yürü gittik. Bekki. Nereden geliyor ay bu tes? Oho Bekki men değerli. Eyvay yüreğimi yardık o. Qarapışık ağaçta. Berk gel. Meret. Ha. Sen ne işleyen ağacın başında? Aslında pişiklerikten kaçıp ağaca minyendir. Dur karaş. Hazır düşemsen hemen adı gurrum verer. Eyvay. Kömek edeyim mi? Yok hayır. Ha. Sağ ol. Bekki tanrı arkasın. He. Düşnüklü. Bir ağaçta olsa, beylikten su yerlerde olmalı. Ya da hovluda olmalı. Bekki. Adil sen. Uzak yaşarsın. Oho, uçup geldik hepleri. Geldin mi? Bekki. Hay, senem ömür ekilmedik yerde koyu var yani. Ha? Şeylerak doğulup durun da. Han şeylerek doğulanmasan aytsana. Derden hem işlep yordun. Yaşa meni iderlap yorsun sen. Eyvay. Yuvaşak olsanız da. Kervan bollesene. Be köyüne saman aktarmasana. Allah alaşayın. Alasma diyali. Berde bolun rat yokla yaramız. Bir men elimne gövher sallı diyeyim eten. Eyvay. Näme? Ay düdülme yara oy. On soňam sen gowher daş diýäniň kimin eline bolmalygyny bilýänler. Bolyav yörsene yör. He. Her eline mi bolyaray? Allah sık. Entek onu görüverer. He. Beylek. Kovdu berden gideyin ben. Eşitdiňmi ýakyň diýäni? Yer bolyav. Bekkilen diýip bolmasana. Be. Ana dilini saklasın na o. Ne boldy? Näme orajang? Itleri ýardy. İtleri yardı.
Gülme goňşyňa geler başyňa diýden bolup dur bula. Hani gözüňi göreyim. Gözüňe görmändir. Ola görmek aýetsäýdim. Kıyat geç. Kıyat haga tutdy. Aýna etdiň. Owa. Ýöne bolsa da meni görmedi. Üstümden bir vedra suwy eňterdi. Ana soňa bitlerin eden işte. Giýjilerine iýilin howlusuna giýirseň boljaň şudur. Bayba. Men köze maýtalan bolýarmy? Bäwul jaňa diýe. Alo. Bäwul. Owa. Kakan görmedi. Cuma tutdy. O itigidem never balan işini gördi. Owa. Wagt jaňa etsem eliň alaň okda. Men neme diýjekdim? Erti şäherlik işim bar, şonu aýdaýyn diýjek boldum. Kakasy? Gele çaýy. Ha, şeylemi, häzir bardım. Ece, näme nahar bişirýäňde? Palaw pişirýän oglum. Sen bişirýäňmi ýa-da ak pamyk bişirýäňmi? Ak pamykjan pişirýärler. Men ýöne bir kömek edýän oglum. Tüwelemi. Kaka. Geçäy. Kakasy ýene. Barymydyň bir saçaga üýşip oturan wagtymyzam görme bar eken. Ýok, son tenmi dama iş üstünni. İýil ýatyp bir tuğlansaň öýe gelýäňe. Kakam işin bähwi üçin şey diýär-de Ece. Ýogsam işi ýoly goýamak aňsatmy näme? Senim kakaň öwrülip barýan. Ece işte ne deyin? Kakaňa iş diýip son kunlar diýinçe almagam ýatdan çykardy. Ecem şunu dogry aýdýar kaka. Senem boş wagtyň öz jan saglygyňa seretmeli. Diýinçe almaly. Saglygyňa da seretmeli kakasy. Son kunlar bir hil ogruň ýok. Siz men aladam etmeň. Sen aladan biz etmän kim etmeli? Ine dağ ýaly ogluňma. İşlerçi Şöhratjany. Şo pikre men özümde de ýok däl. Şöhrat. Seninni öýli işikli boldun. Maşgalada jogapkärçiligiň artarlygyna sen gowy düşünýän. Düşünýän-de kaka. Düşünýän bolsaň, işte de jogapkärçiligiň artdyr. Indi sen men ýerime işi ýöredersiň. Men dogrudanam saglygyma seretmesem boljak däl. Ýöne kaka Ýöneň beýlekiň bilmen. Ihlas etseň alınmajak gala bolmaz. başarmykam kaka? Başarsyň, men saňa nanýan. Ertir işe baramda bu arada aýdaryn. Diýmek çynyň da kaka. Elbetde çynym. Beýliňi bek goşamaly boldyň. Mesele çözüldi. Onsoň Bägül janam gowmy? Wah, bu Bägül janam gowdur da. Ýa-ni bir gün bolup gitdi. Giýew o koýt ýamşyn. Ana täjiňem ýeködi. Öýde içig ýamşyn. Wi, towa. Gowdur da diýip gumansyratmaň näme gyz? Habarlaşýansyňa? Wah, derdim gozgamasana dogan. Öňküzi gün gelip gitşi.
Habarlaşarmyň? Käte özüm jaňa däýmesem, jaňa meden oklar. Sagaman baranna maýdan oklar. Towa. Şeýle-de nädeýin? Bägülüm kim düşnükli? Yeke gelinne. Ertirden agşama çenli har suryanlar. Bu içeriň işi kirsir, biş düş. Yetişi bilýän näler görgüljek. Bilmedik-de bize. Goýa gelin şu ýerde. Dayda, eceme gep bermesene. Sonsuzam yarjak bolup otyr. Öz ýeni bolmapda. Bägülem öz halanna bardy. Onsoňam har surar ýaly, olarda bizinki ýal onlap adam ýoga. Ana täş daýdamykisi. Kerwonum bir gün öýde bolsa, 3 gün şäherde. Towa. Asıl bu giýew agşamlaryny öýde gelmeýämişmi? Dayda, tözal kaçmasana. Derrew gep kese çekýän. Kerwon asylly oglana. Onsoňam gelin baran ýeri bilen bolmaly barda. Asyllym ýa beýlekim onu wagt görkezer. Senem ullan gürrüňine burnuň sokup ýörmediler. Ine sana daýdan gyýdyn alyp berersi boli, şonu seňem asyllydygyny görüberer. Çağa. Bar işiň bilen bol. Be, hembe dap bilen iş wag işiň. Borlagy ýegençimiň beýdip ýüzüni alybermesene. Ýaşda wentek. Ekläniň gadryny ekläňde bilersiň diýipdirler. He, dayda, bunu akylyňa tutmady. Bu gurrunmyza gelsen oga. Gowsy şeýdi. Gudalaşanna gidek bolsun, gelin gelenna gidek. Be, Gep, yel bolmasa da yürek çiýşeler dayda. Vay, ey müň dirini. Gerek zatlar barmy? Ece, gerek zatlaňyz bam diýe. yok hiç dak gerek gel. Sen nahar şoruň bilen boluver gelin. Yok, hiç da adam gerekkä, sen düş bilen boluver gelin. Uy, eşdensiň o gençe. Nirden tapýagy bu nakyllary? Sizem arasynda kitap da okaňa daýdalar. Özüňizi gereğini alarsyňyz. Bolya, akyl sat verme. Bar işiň bilen bol. Indi men has gaharym gelip başlady. Bar işiň bilen bol diýen. Has gaharyň gelmäke gideýin ece. Ýöne, daýdamyň ýyzyna öýlenmen. Öýlenmän, bökürsüňem. Öýlenmen. Ýoksa da arada Bertimir atjan Bägüljanyň suratyny alypdyr. Inha, Vay. Bekliýegeniň bäginiň suratyny almasy näme gyý? vay, çıkanlar da alsalypdyr da. Sen gowsa suraty seret ini. Bägül gara ýanyk bolup tamdyra çörek ýapypdyr. Göreňmi? Wah, hey. Ol gara başyna gaý bolup durşuny Bertimir adyň geçip barýanyny görmendir. Şeýlemi gyý? Giýew okudamyşmy? Vay, howala aýtdym aýaňy. Gaýnam ol oğlunun okudalığından peýdalanyp Bägüljan it ýalylanýandyr. Şeýlemi kägy? Vay dağı näme? Ýogsam gün içinde bir gedek jaň etmezmi hey? Horlanyp duram özü vay. Gaýdyk gelenne synnadym. Agyz bir horlanypdyr. Gara ýanyk bolup dur agyzyň. Agyz, göwnümem kädiýsem, senem syllapsyň o. Sıynamak da gerek gel. Görünüp duran zata ol. Gaýnyň edýänem molanokda. Bar ejeň alady etýänler. Ilgapçyk bark gelýänni bolman nurmy? Howala gyý? Özüm gaýyn bolsama şeýtçek. Wah, şu Bertimir atjana Bägüljany bermedik bolluňyzda. Wah, şu kakasyndan boldy da. Tapar gelli, bir ýaňa barýanmy? Men melle wark geljek. Ýerçere zat tuýynmy? Ýok, men basym gelerim. Neme? Oğlu daydan ejen ýanyna aman täşler ýamanlap otyrly. Indikisi nämeke? Ya Bägüljan oğluny alyp bilmedik gaharny ana täşlerden çykarjak bolaýamka? Gaýyn geliniň arasyna çöp atyp bulaşdyrmasa da beri. Ejem wagty etýändir şo zatlara. Onda da gep berip agzlaryny alartmasa da beri. Şeýçek bolýar daýdan. Be. Sen alad etme, görýärsiz. Özüňden boldy da dogon. Bir kirek duran bolsaň,
Kıyasa mı riyad? On son bek Muratcanan Begülcana. Dayda. Salamu aleyküm. Ece, mena melle var gelecek. He, gurgun musun? Bolya yönü köpeklenmegin. Bolya Ece. Ağayır, yerden ses çıkıyormuş, oğlumdan ses çıkan okta. Ola şeyle. Yan biz gurrunmuz nirde galyk? Wi, on son ol neme? Begülcanı özüm gelin edinen bolonlugumda elimin ayasına saklardım. Her gün öýüňize gelir dururdy. Gerek bolsa yatıbam giderdi. Soňky puşman özüňe düşman. Soňky tüýkülük sakkal ezmez diýipdirler. Oturunni, çağaňa dözbe. Bolýat agaýdanna. Men gaýtaýyn. Gidiberjekmi gyz? Ha, way köpemeglendim, hamirem etmellim de. Şeylemi? Gitsen sagamanmar. Bolýat agaýdanna sagaman otur. Men gideýin. Ala dedi oturma sen. Bolya sagamanmar. Öýdäkilere de salam aýt. Sağ ol, sağ ol. Bolya sagamanmar. Sağ ol. Salam aýtgyn öýdäkilere. Vay, tova, kakas yüregim yardyňla. Ay kuş yürek bolupsyň. Kuş yürek bolarsyň da. Begülcan ala dedip yürek gallym menne. Aho, gyýdyň ala dedip bus bolup ýörmezlerde a gidip görüp gelýärler. Daş ýerdäle. Näme aneta seni öýünden kuwaýar öýdýäňmi? Dogry aýdan kakasy. Däliň müň gep telek bir gepi gerek diýipdirler. Sen şu gurrunňa dogry. Men häzir gidip Begülcany jaň edeýin. Çay suwam uglyna çykabery. Bolya, Ýastyga alyp gel. bolya. Boşa da aýypdyrlar. Suw goýandyryn gurdan aýyç. Ha, sağ ol gyýdym. Geldiňiz mi Güllüň ýanyna? Howa başly. Goloyda ýene täze tehnikany satyn almagy gödeňine tutýas. Güllüň ýanynda. Soňa näçerek ýagdaýymyň barlygyny hataplap men habarladyň. Bor başlyk. Guroluň düz azabyň az diýilipdir. Hiç gurollaryna hiç hili ýetmezçilik bolmasyn. Bolar, makul başlyk. Hawa. Ýene de bir zat. Menin ýol başçylygy Şöhrat oğluma anan aýtam diýen. Sizem onu gollarsyňyz diýip umyd edýän. Elbetde gordan aýç. Gollar. Ýöne biz özüňiz ýaly tejribeli ýolbaşça öwrenipdir. Şöhrat boly ýaş gelýär. Elbetde şöhrat ýaş. Ýöne siz bilen işleşi berse, iş öwrenir, tejribe toplar. Gordan aýç. Şöhrat kim bilen iş sarşmalygyny, nähili hereket etmeliligini bilmeýän ýalňyşmagy gaty mümkin. Bu bolsa biziň işimiziň togtamagyna getirer. Öňüm ol oglany muha ynanyp biziň işimizi togtatda, şonu gelmeli enzamlanmaz wagtyna gelmede. Ýadyňda düşýärmi? Ýöne biz onu ýeke taşlap gitmerse, oň ýanyna siz bolarsyňyz, men bolaryn. Onsoňam gurdan aýç. Şöhrat ýaş oglandyr. Oň sizden soramanam işe dämek mümkindir. Wah, men şöhrada ýysynyp görjek bolýan. Innen meýlek işdäki meseleleri şöhrat çöder. Onu siz şuňlukça işlişiňiz bilen bolýaberin. Gelem Miraz, siz galyň, oturuň. Be Arsan Jumaýçym ahyr özüsle boýunça ardasyny ýatyp gitdi. Onsoň amal kän bir işiň hötesinden gelibem duranokdy. O diýäniňde dogryla gordan aýyç. Habarym bar. Habaryň bolsa, oň ýerine bilimli, gaýratly, iş başarýan adam tapyň. Tapart gordan aýyç. Ýaş olanlardan ukyply, zehini olanlar bar. Biz onu ýokpan tapart. Bolýa.
Wy öýe gireýdiňmi? Hawa. Men daşardasyň öýdüp daşary geltdime. Ay, daşaram gyzyk bolýam näme? Onsoň öýe gireýdim. Şeýlemi? Çay gaýtardyňmy? Hawa. Wah, ata-babalarymyzyň aýtmadygy ýok. Aýdallarynyň riýasy ýok. Ýene nämeden deýrenýäň? Oğullu alynça ýalbarar, gyzly ölünçä diýipdirler. Olar alynçalar gatnadylar. Allylar. Innem özleri bilen senem gyzyň görmäni dar. Öz çağan görjek bolsaňam ýalbarmaly, getiriň diýip haýyş etmeli. Bay bo. Muňa terede, gyzyň çykaran diňe sensiň o. Ahey, sen maňa düşünmersiňle. Oň üçin ene bolmaly. Hawa da oturuny jaňyna ýa-da özüne garaşdy. Sen bari işin derdiň gyzyňa garaşmak däldir ha. Badyra gyzyňdan başga da çağan. Ha, oğlun yetişipdir. Şoň aladasyn et gowsy. Özüminkilere çykaran bolsam, barmağına gelmäni sebäp tapardım. Dogonum getir diýemde getirip, äkit diýemde äkiderdi. Şey diwem onsoň sen emene başlanýardy. Dogon bilen guda boldum, dogonlukdan juda boldum diýip, şoň üçin aýdylan bolmaly. Wahey, sen maraş ketçeliň almaň eşekde. Bir zat diýsem tersimden turýan. Nesibeli günü vardır da, gelir de bir gün. Bardyrla ýöne. Ýöneň näme? Gyýdyma jaň etjek elim boşata diýipdiň ha. Uy, hawa, diýipdim. Diýemok. Jaň edip gürleşeniň bilen, ýüz we ýüz gürleşeniň deň bolýarmy näme? Gyýdyňy bir öz erkine goý. Jaň edibem häli şunu oň ýüregine düşüp oturmadylar. Jaň edäýseňem oňa öýe gelip durma. Ahey, men mir jaň edeýin. Me onna. Alyo, gyýdym. Bäguljan. Uy eje. Salam gowmy ýagdaýlaň. Gowmy gyýdym. Halyň niçik? Ýagşy gowy. Kakam näheleje? Kakan gowly. Ýönen ha men. Uy eje näme? Näme boldy diýen bol. Seňe durmuşa çykarlygyň bar ekeni. Çuňurgy ýa-da aşatsaň, çümergi derece jan. Ya diýlerini gysatsaň, ýetergi derece jan ýipdirler. Sen gülkü ýadyňa düşýär. Lele kakı versen. Sen ejen ýüregi bolsa od içinde. Uy eje näme? Vay seni ala dediýänler gyýdym. Horlanoklar dämi? Uy eje kim horlasyn meni? Men ýagdaýlam Hudaýa şükür. Onsoň baran ýeriň bilen bolýup sen özüň diýädiňe. Özüňe gelin gelegen boldy, owa gedegen boldy diýdiräýmegin niýädiňe? Wah, olay ýalaňam dogry boli gyýdym. Ene dämen, göresim gelýär dämen. Bu howullada gürleşere adam ýok. Her kim öz işi bilen. Eneňem ol garröýden gelen ok. Uy ejemi. Gennejeme aşdyraýyn ne ýaşmagyny. Bollu da syla billi. Diňe senden açaýsyn. Ahey, şunça diýdi. Ýaşmagyň açaý diýip. Eden oga. Bay eje senem gysganjo. Dewimiz bara. Dep boyunça hala terpaýyny ýetir. Özüme mürleşer gennejem bilen. Sapar ýeliden madyrly. Aşdyrýan näler şol ýaşmagyny. Arkaýyn bola öz mürleşer nidime? Wagşy sapar gelliden madyrly. Ýaşmagyň açma diýendir gelinne. Han sen diýeniň emir etip göreýin. Ýoksam şu üm bilen gürleşip ýörmeli gyz. Han bolýa bäguljan, sag bol gyzdym. Sagaman otur. Gaýlaňa da salam aýt. Bor eje bor, sag bol. Senem öýdäkilere salam aýt. Bolýa gyzdym. Mennenem salam aýda göre. Kakaňam salam aýdýa. Senem salam aýt. Menem hükman bar gaýda. Bor gyzdym, sag bol, sag oturuň. Bor eje sag bol. Wah eje jan. Maňa näme aňsat durýarmy? Täze üý, täze durmuş. Bu öýde ornumy tapmaly. Oturýdym, ornuň tap diýädiňe. Eje seňem ýagdaýyňy düşünýän. Meni göresiň gelýändir. Borla eje. Sen alad etme. Men barar duraryn.
Bu barada duydurmalı bir ýa-da ýok. Ataly oğlun arasyna gönnen gönü düşmek. Ýöne Şöhratyň şol hereketem oňlamaly hereket däl. Bugünem ol ýol başy. Beýle adam bir de ýol başçylyk edip bilermi? Bu barada Gurt Annaýew hökman bileýmeli. Näme etmeli? Şöhrat şonu kakasynyň kompýuteryna sorawsyz girip, näçerek puluň badygyny bilenligini öýde aýdypdy. Demek, kompýutere giripdir. Öýdem kakasy ýokka giren bolmaly. Dur. Kakasy bilmese-de, mandan kätibiň habar bolaýmaly. Belki maglumatlary lälen öýde alyp beren bolmagy mümkin. Demek, ikisi gürleşip, gizliň maglumatlary ýaýyp, aýlanyp ýörler-de. Güllerin ýadyna. Oturun. Men äder kätipden hasabatlary ugradaýyn, gözden geçirip Şöhrata beräýin. Bolýar. Gurdan aýç. Ho. Men size aýtmaly zadym mady? Aýdy beriň. İşiň bähbidi üçin. İş bilen baglanşykly meseleleri Şöhrat söder. Şoň ýanyna baraýyn. Men gysagly iş bilen gitmeli. Güller Niyazımna, Gurdan Naýçy de şu kağıtlar gözden geçiräýin diýdi. Läle gyýdym. Otur hany. Men sen bilen gürrüňim bar. Dinleýän Güller Niyazımna. Läle. Sen Gurdan Naýçyň kätibi. Şeýle gerek? Hawa. Oň iş otagyna kimin girip çykýanyny sen hökman bileýmeli. Hawa. Kimdir birini Gurdan Naýçyň kompýuterynyň maglumat almagyna ruhsat beripmidiň? Ay ýok. Şeýle ýagdaý bolupmydy? Ýa-da Gurdan Naýçyň kompýuterynaky gizlin maglumatlary sen özüň ýaýradyp ýörmiň? Ýok, Güller Niyazımna. Be, durla. Yadıma düştü. Şok edek. Doğru şok edek. Kompýuterdaky maglumatlary elde geligi barada Gurt Annaýewçe habar beren gedegim. Sen iş otagyny gürrüňmede diňşirenip durduňa. Läle. Men bolsa bu işi kim etdi kädip pikirlenip ýördüm. Ol neme? Kätipden başga bu işi kim edip biler diýsene. Sen kätibe, Läle. Gurdan Naýçyň iş otagyny bir ruhsat adam göýberilmeliligini, ondan gizlin maglumatlar alınmagyna ýol berilmeliligini sen näme bilen okmy? Ýok, Güller Niyazımna. Siz ýalňyşýaňyz. Ýalňyşýan? Menmi? Inniden soňam sen eden işiňi boynuňa alan okmy? Bu işi men etmedime? Howada. Bu sözler yalançynyň özüni aklamak üçin aýdan ilkinji sözleri de. Bu ýerde başga bir zat bar ahry. On soňam Bolly Läle. Bolly. Men ýa hut şu barada Gurdan Naýçy bilen gürleşmerlim. Gürleşjekdim. Armanyň meni dinlemäge wagty bolmady. Saňa bu da bir mümkinçilik. Şu barada özüň aýtsaňa aýtdyň. Bolmasa da özüm hökman aýdar. Düşündüňmi Läle? Düşündüňmi diýen Läle? Hawa. Düşündüm. Özüň aýtsaň gowy bolar gyýdym.
Be, bu ne hili beyle ol yara? Men günäsiz yerden günäl bolup barýanla. Näme etmeli? Nämeden de öz günäsizligiň suwd edip bolarka? Şöhratyň soraşman maglumat alanlygyny Gurdan naýypça aýtmalymy? Ençeme wagt geçenden soň bu barada dil ýarmaga maha gelişiksiz. Şöhrady ýamanlap dursaň, Gurdan naýypça yarajakmy, yaramajakmy? Ah, men bilmedim. Bu meselede nädip baş alyp çykmaly? Läle? Inni näsem kem? Läle? Berdimrat, sen bu ýerde näme işleýäň? Berýän soraň näýli? Men saňa garaşdym. Gelmediň. Mene bärik geldim. Sen muny oňarmansyň. Gowy sen maňa da şarda garaşaýmaly ekeniň. Ay. Näme bolup bolman? Men näme dipdirim? Gel gowy men seni işläp otyrkan surat alaýyn, ha? Ha, Şöhrat da bar ekene. Şöhrat, beýle kişgärligiňe mamy? Bar, näme etjek? Gelin gowy men siziň emmäňe surat alaýyn. Ha, bekki. Alarsyň bolin. Birinciden bu ýerde surat almak üçin ruhsat almak gerek. İkincidenem, bu ýerde sen surat alaňa garaşyp işde oturan adam ýok. Düşnüklümi? Berdim rahat. Yer. Be. Bolsun eýleýmiň? Surat alýanmy, alamokmy? Onu görüber. Berdimurat, Ha. sen gowsy maňa daşarda garaşaý. Men häzir zatlamy ýygnaşdyryp derrew bararym. Bolýa läle. Bu işte Şöhrat günäkär. Men oňa maglumat alyp bermedime? Maglumat almak üçin ol menden soraşmadym. Goý bolan işe öz jogap bersin. Bu barada oň bilen gürleşmeli. Ýöne ol öňkü gezegem bu aňsada düşmez. Şöhratyň Gurdan naýypçyň kompýuteryny dörüp oturanyny görem dedi. Men oňa zat diýip bilmedim. Wah ýa-da. Inni bir neme garrap dursmyn hememi. Sähel hereket etsem haşlap duran boldum da bala. Maňa bir käzecik çay bermeseňe, agdym kepep barýa. He? Näme bir jaň etdimi? He. Wah bu näme diýe käwe bir zada diýe. He, çaýmy öýdü. Haçak öýýärdim. Bolýa balam, bolýa. Hey balam, mundan ayaqday bolmaz. Bu lal bile gurluş berun ýal bolup görnemin. Ýasmaň açmasaňa bolmaz gyzym. Men emä şuň sen ýasmaň açdyr. Duruber wakaly. Näme diýsene gelin? Inni sen ýasmaňy açaý balam.
Şükür, sila bildim. Men senden müňdebir razy. Yoğun bolmaz bala. Aç dedim mi? Açardım. Hani açma bilsinler, açma vakali. Mene meten yaşman şunu açtırın. Dur vakali. Ine valam. Ine giydim. Al valam, nesip etsin. Ine munum toyda giy. Häzir. Ine balam. Bulum gaynenenden soğut. Hanin at yaşmaňy utanma giydim. O maňa da nefsin ağırdan ağırı. Günü dokluğun ye ködüm. Käme halvır ayçan eleýmesi bardy. Osmokçuň, soňky döwür o da gara beren ok. İşi känme nämemi? Ýoksam dünýäň täzeligini aýdyp hezil berýär o maňa. Aç balamyny, aç hani, aç utanma. Tüweleme, saňa döneýin balam, sag bol gydym. Ana täşdaýda bula menden side soğut. Maňa mi? Sag bol balam, sag bol. Muny gaçan edip ýetişip ýörsiň. Ana täşdaýda soğul taňry ýalkasyn. Elimi ýyl suwdan soğuk suw urdurmadyňyz. Agyr söz diýmediňiz. Ejem ornuny oturduňyz. Hani inni deneylägem içiňiz bir gysyk görsin siziň. Mene mäsiziň içiňiz gysdyrmajak bor. Ay sag bol balam, sag bol. Sesiňe döneýin jan balam. Enne nesip bolsa, eneli gyýdy ýaljak bolup, agzy birje gezi bir nesip bolsa. Dost, o zatlar pula baglatlara. Sen pulu geçir, galanyň urrundy etme. Ýöne sen ýatdan çykarma. Muhy, kanun boýunça şertnama baglaşarsyň. Men töwekkilçilige diýendirin. Ay sen hakyky işe gör, arkaýyn ol. Hey bilmedim de. Basym kakam ähli işleri maňa ýa. Wy, ola hasamy. Ödeniň özi ýaka. Ha ola şeýle bolyn, ýöne kakam eger ýalňyş aýsaň onu düşündirip bolýam näme. Ýigrenin allawçylyk. Öňe häkimi iş bitirmen tas masgara bolupdyk. Bitirdik ha. Bitirdiň. Ýöne iş bitýänçe ajalat bar neşdim. Sen maňa anan dost. Bar zat gülýaly bolar. Men öňkü ýaly bu ýolany iş giýjä goýmar. Bolýar muhy. Men özüme degişli bar işleri ýerine ýetirem. Ine munyň başga ur. Bolýar dost. Men sen wagtyň alyp durmaýyn. Men gideýin. Sağ ol dost. Bolýar, sağ ol. Sagaman işle. Görüşýänçe. Bolýar. Salam. Salam. Geçin. Bolýar, bolýar. Geliniň owalaydy. Geç otur. Şöhrat. Ýeri näme? Men bir zat barada gurlaşaýjakdym. Aýdy ber. Dinleýän. Siz urdan naýçyn kompýuterden maglumat alypdyňyz. Ýadyňyza düşýärmi? Ha. O diýsene. Mene ýanky beki barada bir zat aýtman gelensiň öýtdüm. Şöhrat. Siz heniden bolsa bu barada urdan naýça aýtmaly barsyňyz. Urdan naýça näme aýtmaly? Näme aýtmaly lälligini? Onu men senden soraman. Sen maňa da urdur kim bolupsyň? Bu ýerde men hojaýyn. Senem men garamagymdaky adam. Dogrusy, işgärdiň. Şu pursatdan beýlek seni işden boş. O nähili? Näme? Gulagyň işden akmy? İşden çıkarar ýaly men erwesat etmedime?
Ödeden işini kakaň bilen özüň gurlaşdydım. Onsoňam bu barada men özüm hem kätip hökmüne gurdan naýypça habar berip bilerdim. Ýöne men sizi maskara etmeýin idim. Bana onu haber ver. Sat meni. Asman payını yere çek. Beýdim, iş ýeriňe bara. Bolýa gurdan naýypça. Men saňa ananyp ýene ýalňyş aýdym öýdýän. Çık, iş otagy boşat. Çık, gönü ödüňe möýe bar. Adamyň baş keşpi üýtgäpdir diýse ananan. Ýöne häsiýeti üýtgäpdir diýse. Ha, näme bileýin. Kakasy. Ha, geldiňmi? Yeri. İncallyňmy? Onda da ne hili incallym, gaty incallym. Barsamyna alla näme? Gaýyny gelinlikisi äbe de jibe bolup, ala ýaz bolup otyrlar. Yer onsoň öz özüňden utanmadyňmy? Onda da ne hil tonnum, dur wakaly ogully. Görünmänjigem iýdime gaýtdym. Oňorpsyň. Men gaýdanlan bile bay ılalaşarsyň ha. Guman imanan aýrar diýerler çyn ekeni. Tehel ýerde awraýdan gaçyp maskara bolup oturuberjek ekeni. Gözüň bile görmän ýok pikirleri kelläňe getirip ýörmediler. Onsoňam çem geleni diňläp ýörmediler. Dogry aýdýaň. Onna men gideýin. An sen maňa aýt. Geçen sapar sen näme üçin menden beýdiň kompýutera girdiň? Näme edim ýa? Jogap ber. Näme diliňi ýutdyňmy? Men hemme dady bilýän. Muhy bilen näme işiň başyny başlajak bolýan? Ha? Şu bolar bolgasy işler edäýsen. Oglum bolsaňam silaman. Iki unuň içinde goşuň alla beýlek welaýatlardaky guruluşyklara basam ugru. Bir heppe diýsäni. Bar ugru şu ýerden. Näme boldy kakasy? Sen ogluň nire awratjak bolýan? Bide düşünür ahry. Düşünýän bolsam düşündirjekle. Düşünemok näme bolýanyny bulara. Näme ýetip näme ýetmeýänini. İyiceğin öňünde, geýjegiň alnynda, şular üçin ylgyana. Adam bolsun, iş öwrensin niýen. Ýoklay, barda tersine bolýar. Mene bilmedim ay. Oglanyny gitýändirde kakasy sen oň bilen deň bolma. Hey, bilem oglun bolupdy. Ýöne edil bu derejede ýalňyşmanlyk. Enemiziň atamyzyň ýüzüni ýere salmanlyk. Iň merkezi şeýitmejek bolup jan ederdik. Hey, bular bolsa, asa sen marda pikir eden oklar. Ýok, men belli bir karara geldim. Aslında bu terbiýe biziň özümiz günäkär. Biz bulary aýnadýas. Bular ene taň çeken adamyna düşünen oklara. Ene men oň öz ýalňyşyny özü öderýär ederin. Kakasy sen näme etmekçi bolýan? Goşuny arkasyna daňyp, uzak yerlere işlemäge gurutjak. Goý şo ýerde işlesin. Öz başdak ýaşamany öwrensin. Ýok özüni beräjekmi? Ol ýeke del. Onu öz ýalňyşy, insawy, wyjdany bilen gurutjak. Goýalar ona akyl öwretsin. Beýle gazaply bolmasana kakasy.
Şo adamın aslında ata söýgüsiniň ýatanlygyny unutma. Şöhrat? Ay Şöhrat. Kakan beýle gaharny getirer ýaly näme etdiň beýle? Şöhrat. Gelin. Ak pamuk. Kıyı ak pamuk aç kıydım. Gelin. Ağlayam kız. Ay. Alo. Ece. Ak pamukcan ağlayanmy? Näme boldy? Şöhrata bir zat boldymy? Köşeşdine gıydym. Yok Ece Şöhrat işsat bolano. Şöhrat gowy. Ýönül bir zat etipdir. He? Näme? Kaka soňa gıýgyr ýa. Awaza gurutjak bolýa. Men Şöhrat bilen gurlaşjak bolsam, o men ýanyna goýberenok Ece. Men näme öňküne degil börlen gıýdmy? O maňa juda ýokuş degdi Ece. Wah gıýdym. Durmuşyň açysyny tüýçüsini görmedik adam ýokdur. Köşeş. Ağlama. Akyllyça bol. Özler çelişerler. Anha görersiň bar zat gowy bolup gider. Borece, sağa turun. Sağ ol gıydym. Akyllyça bol, bolýarmy? Gülme oňşyňy geler başyňa bolýar ýa.